Oglum, şo diýýänim gyzlaň gowusy ekeni. Ady Keýik, hem alçak, hem asylly, tüýs biziň diýýän maşgalamyz. Gönüburçly üçburçlugyň katetleriniň kwadraty gipotenuzanyň katetleriniň kwadratyna deňdir. Hawa-la, dünýe baýlygyna deňdir o gyz. Hawa, düşündim. Teoremýa düşünmek üçin. Wah, şo gyzdan törümize geçirip biläýsek, armanymyz ýok. Ýaz. Şeýle üçburçluk gönüburçly üçburçludyr diýip tassyklaýan ters teorema hem dogrudyr. Näme? Ters diýdiňmi? Häzir özüm jaň etjek. Jan oglum, seň üçin ençe öýüň gapysyny açdym. Barysy ters düşdi-dä, nädeýin? Biri eýle boldy, biri beýle, nätjek-dä? Hersinde bir bahana tapyldy-da. Birnäçesiniň ýanynda özüň bir agzam gürlemän gaýdypsyň. Waý-y, beýle-de bir utanjaň ýygyr oglan boljak ekeni. Kakasyna-da, doganlaryna-da çekmändir-dä. Indi ters düşmez balam. Ertir şo gyz bilen gürleşmäne gitmelisiň. Ejem meni öňem birnäçe gyz bilen tanyşdyrdy. Ýöne hiçsi bilen sözüm alyşmady. Hany, şu gezegem synanyşyp göreýin. Mhm. Myşşy! Hüm. Näme indi iki agyz owadan söz tapyp bileňokmy? Nädeýin? Gyzlaň ýanyna barýan-a, dilim tutulýar. Adymam ýatdan çykarýan. Soň-a açylyşybam gidýän-le. Näme diýsene? Bir minut dur. Bular meň dostlam. Men sizi bular bilen tanyş edeýin. Bu Perhat. Salam. Bu bolsa Döwran. Biz muňa girdenejik diýýäs. A bu bolsa Tokarja. Salowmaleýkim. Şular ýaly ýerde bir öz adyny tutaýmaly-la. Ada ýadyma-da düşenok. Alyň içiň. Sag bol. Patragyma Hä, degmeseňiz hawa. bolýar. Nämede galdyk? Hawa. Nämede galdyk? Wiý, hawa. Kakamyň dosty öýlenjek bolanda, gudalaryna görme-görşe gidende, ýerine kakam gidipdir-dä. Mhm, näme üçin? Hä? Aý, gelşiklije bolany üçin-dä. Diýjek bolýan zadym, menem seň ýeriňe gidibilerdim, dost. Ýok-how. Özüm gitjek. Başyny dogry başlajak, öýlenýän men-ä, sen däl-ä. Ýok, maslahat-da. Dogry aýdýaň, özüň git. Utanma, arkaýyn gürleş. Esasy zat, garnyň dok bolmaly. Garny doka bela ýok diýipdirler. Häý. Hä? Haý, haý seniň ýöreýşiň. Arslany şir ogşar. Seniň patrak işiň meniň işime ogşar. Söýgi bar-a. Men söýdüm, hä? Söýgi kerepdenem inçe duýgy bolýar eken, dost. Söýgi bar-a, bilýäňmi näme? Ýagşyň aşagynda söýgüliňi ýatlap, ýagşa ezilmek hakyky söýgi şo. Tapdym! Näme? Kimi? Meselämiz çözüldi. Senmi? Eşdilýärmi, salamlaşdyňmy? Salam diýdim-ä. Ýylgyryp salam diý, ine şeýdip. E, ýöne ýylgyryp otyr. Ýene bir gezek salam. Indi? Aýt, sag-aman geldiňizmi diý. Aýt, sag-aman geldiňizmi? Hawa, geldim. Aýt, ýagdaýlaň gowumy? Aýt, gowumy? Aýt diýýämi? Hawa, Bar gowy. zat bulaşdyryp otyr aýol. Özüm alaýyn. Men saňa aýdym aýt diýemog-a. Men aýdym aýdamog-a. Hä, şeýlemi? Hawa. Onda goşgy ýazýaňyzmy? Hä, men teorema aýtmany gowy görýän. Göni burçly üçburçlugyň kwadraty katetleriň kwadratyna deňdir. Degişgen ekeniňiz. Bu ýene teorema başlady-how. Nätdi-aý? Indiki aýtmaly sözüň, Men seni görenime örän şat diý. Indiki aýtmaly sözüm, Men sizi görenime örän şat. Ondan soňky aýtjak zadyňyzam goşup aýdyberiň. Başga näme aýtmaly? Näme diýýä? Göwnüňizde näme bolsa Başga zat aýdyberiň gürleşip arkaýyn. otyr-a. Ýa boldy-laý. Bagyşlaň. Men hiç zat sargamok-a. Dostuň sargady. Hä, sag bol. Sag bol. Alyň. Dost, gülüň tölegini ber-de. Agam, nämäň güli? Nämäň puly? Owadan gyza owadan gül berjekkämi? Ýa yzyny alaýynmy? Ýok, agam jan, hasabym çykanok. Nämäň hasaby? Indi gülüň töleginem edibileňokmy? Wah, pulum azyrak. Onda kafe näme üçin gelýäň? Agam, nätdiň-aý? Onda-da şular ýaly göze gözel Bolýa agam, gyz bile. bolýa. Hany dostlama, şolary töleg-de. Şeýtde aýtda-how. Keýik, keýik. Gülüňiz galypdyr. Ynha, alyň. Sag boluň. Häý, işle. Bagyşlaň, ýekeje minut. Hä, bolýa. Diňleýän, Akja. Waý, görüşdiňmi gyz? Hä? Hawa, görüşdim. Gül ýaly, gowy. Ýeri, oglana göwnüň ýetdimi? Şu wagt-a erbet däl. Gowy. Wiý, näme boldy, keýik, aglaýaňmy? Waý, ýok-la, degişgen eken, güldürýär. Artist diýilýänmi? Hä? Entegä hiç zat demedi bu. Men şu wagt joraň barmy diýip Waý sorap dursan bilmerin-ä. entäk Akja. Göreňokmy özüni Seň zordan? ýadyňa dosty düşýämi şu wagt? Şowly bolsun. Muňka düşnükli. Ýör, çörek iýmäne gideli. Hä, gürleşip bolduňmy? Hä? Neme, Keýik, men bir zat aýtjakdym. Aha. Ene şeýleräk. Gowy gelişdi. Nesip etsin. Şeýlemi? Ýogsa-da, şunam geýip göräý. Täze geldi. Şula maňa gelişýär. Tüýs maňa laýyk. Ýeri, gelişdimi? Gowy, hemme zat gowy. Reňkem gowy. Ýöne bolaý o çaltrak, ýadadym men. Dostjan, ýadan bolsaň geç otur, bäş minut. Paýlasyn-da dost oglan. Sen Al ol çenli şuny. kofe iç, dynjyňy alaý. Oturmaly bolsa oturaýarys. Ine, egniňde-de gowy oturdy. Şuny alaý. Nesip etsin. Sag bol dost. Ýok, hawa, bolanok-laý, aýyr. Mel al şuny geýip gör. Hany? Geýip göräýer. Alo. Hawa. Hawa. Men aýtdym-a ýaňy, oglanlar bilen myşsa eşik saýlamaga aýtdym. Hawa. Bolýa. Bor onda. Bolýa diýdim-ä. Hä. Do, şuny kömek edäý-de. Mhm. Mhm. Ine dost. Nätdi? Şujagaş ýeri. Häzir garaşjaň etjek. Gowy gelişipdir. Ýöne satyjyň saýlany hasam gowy gelişipdi. Eý, ýöne bi maňa-da gowy gelişmeli. Saňa näme üçin gowy gelişmeli? Neme-dä? Myşşyň zady meň zadym, meň zadym öz zadym. Şeýle dämi, Myşşy? Kän gürleýäň-ä. Bir hiliräg-ä boldy öýdýän. Hana birä gelýä gyz. Waý. Hawa şo. Keýikmi gyz ol? Hawa, şoňa meňzeýär. Hawa. A gyz owadan Waý, oň bolupdyr. köýneginiň owadanlygyny gyzlar. Aýtmasana gaty owadanlygy keşdesini diýsene. Bu owadan köýnegini kime dikdirdikä hä? Akja goýaý indi. Salam gyzlar. Geldiňizmi sag-aman? Köýnek özüňe şeýle bir gowy gelşipdir-dä, waý. Şeýlemi? Sag boluň. Ýörüň baralyň. Ýörüň gyzlar, utanmalyň, çekinmäliň, ýörüň. A gyz Ýazgülüň bukjasam gowy boldy-la. Uzyn seçekli han gyňaçlary öýmelerinem özüne saýlaşdyr. Dogry aýdýaň. Waý, diýýäniň näme? Bossanyň bukjasy Ýazgülüňkiden iki esse gowy bolmadymy näme? Hawa, Hawa, şony diýsene. Waý, Keýik jan, bäri şeýle bir owadan bezelipdir. Şeýlemi? Aýtmasana, Sag gaty boluň. owadan güllerem, bezeglerem gowy düşüpdir gyz. Akja, Bossanyň bukjasy barada aýtsam, gyzlar, oň Waý, bukjasynda gül ýene ýüpekleriniň başlatsa. islän görnüşleri Baran bar. ýerimizde şu Ol zatlary ak, gyzyl, aýtýan ýaşyl, dagy. hakyt men göremokdym, Uff, sary indi reňkem goýar bar ýerde dagy. goýmaz indi. Agy, o düýp gyňajy göräýiň-dä. Siz bir o bukjany görüň. Gördük-le, gördük. Hany indi Keýik janyňa bukjasyny göreliň. Agy, Eneş, Bossanyň bukjasyça bamyka agy? Badyrlar. Gyzlar, ýöne meň bukjam-a edil siziň garaşýanyňyz ýaly däldir. Geliň görseňiz. Ýör Jorajan, göreli. Waý, muň ýaly bukja görmändim. Waý, tüweleme bu köýnekli owadanlygyny. Gyzlar, serediň-ä bu biçüwine. Bu kürteleň üýtgeşik owadan tikilipdir lagy, serediňsene. Gaşlaram ýalpyldap dur, akja gelin. Birazajyk dikräk oturýaňyz, indem maňa seredýäňiz, alýan. Öw! Aý, nädýäň-aý? Geçäý-dä beýläk. Boldy, boldy agam, birje münd häzir. Ýekeje münd, gyzlar. Täzeden, täzeden, zyýany ýok, ýylgyrýas. Alýan. Päk, gelneje hany, seredýäs, alýan. Heý, dost jan, nädýäň-aý muny? Boldy, boldy agam. Beýtme-de. Hälden bäri ýürege düşdüň. Bizem almaly-a. Hä, ýekeje münt. Boldy agam, alyber arkaýyn. Neme bir-birimize seredýäs, ýylgyrýas. Hawa, seretdik. Alýan, bir, iki. Eý, kabraçy! Kameraçy, alsana bol. Biz garaşaýarys üýşüp bolýamy? Boldy boldy agam. Diňle Batyş. Ha. Ýene bir pälwan orta çykdy. Onsoň? Menem bilinden tutaga-da göterip, aýlap, şugur, aýlap, aýlap, munam zyňyp goýberdim-ä. Bäh! Onsoň? Ýene biri çykdy. Ähä! Muňam bilinden tutup, göterip, şugur, aýlap, aýlap, pyrlap, zyňyp goýberdim-ä munam. Bäh! Onsoň? Pälwanyň yzy gutaranok-a. Onsoň? Aý, meňem näme, tik pälwan adym-a. Pälwan? Kyrkynjy pälwan näden öýdýäň, Potdyş? Nätdiň? Munam bir aýlap, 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 dazyrdadyp goýberdim-ä. Onsoň? Onsoň? Hawa. Onsoň turdum. Nirden? A görsem düýşüm eken-a-ow. Aý, hälden şeý diý-dä-how, senem-aý diýýän-ä. Bolupmy duzy? Bal ýaly bolupdyr. Haý berekella! Berekella ýigitler! Berekella, berekella! Oýna! Oýnaň, oýnaň ýigitler! Berekella! Oýna Potdyş, oýna! Aý berekella! Aý tüweleme! Aý ömrüň uzak bolsun! Kim berdi näme diýýär? Aňarda kim ol? Näme işleýär? Näme? Näme işleýär? Näme? Näme? Aýdym saz bolsa başga zat gerek däl ýa. Geleweriň, geçiň. Hany bar, bar. Gelnejeler, ine, şuny alyň. Men geçeýin, bulary näçe saklasaňyz saklaber. Gelnejeler, ine paýyňyzy berýäs-ä how biz size goýberäýiň-dä bizi. Alana toý paý berip otyrlar. Ana aldyň indi hemmesini. Gelneje men kameraçy, kameraçy men geçäýin. Kameraçy bolýan bolsaň hany kamera, kamera nirde? Kameranyň içinde men şemallamana çykdym. Hä, şemallamaga çykanmyşyň. Biziň öz şemalymyz özümize ýetik. Men daýzajan, mä, mä. Alyň, sizem alyň. Olar berdiýä daýza. Meni goýberäý, men köp dursam ýadaýan. Waý, ýadasaň ýadap geç. Bar hana hor gabyrlaryň ýanyna geç-de oturyber. Bolmasa-da öýüňe gaýt. Gelneje, ine hakyky kamera. Kamera düşi. Şeýle, kamera çolda sen kamera men geçäý. Ýek özüň geçgin. Wiý, wiý, siz nirä barýaňyz, siz nirä barýaňyz? Ýaşulular toýlary gutlaýlyň toýlary. Gutlasana. Gutlaýyň, gutla. Äý, özüň aýtsana, gutlasana. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Goç-goç ogullar, aý ýaly gyzlary bolsun. Bize-de şular ýaly toýlarda begenmek, guwanmak uzagyndan nesip Köp etsin. sag boluň. Sen-ä. E, dur, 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 dur. Aý, han bereli-dä onda bermeli bolsa. Bä gelneje. Alyň, alyň, alyň. Alyň bilen geçeli. Hany, ýigitler, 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 bölekleşip durmaly. Gelneje, nagt däl görnüşinde alaý. Alarys. Näme almaň? A gyz, meň toý paýymy çekip alarsyň-da. Ýalňyşdyň öýdýän, gelneje, telekeçi öýdýän, nos. Aýym diýsem ýitersiň. Gülüm diýsem solarsyň. Guşum diýsem uçarsyň. Wah, söýýän diýsem näme diýersiň? Jogap beräý-dä gurjajygym. Dillenäý-dä ejejigim. Aýyr. Aýyr diýen ýaly. Aýyrsana. Gadyrdan aşpezler, naharlar taýyn bolsa guýubereli. Nazarly bagşyň tagamlary datlydyr, aşpezleri atlydyr. Ökde aşpez adymyz bar. Dikki potdyşa nä, toý bolsa bolýar. Getiriň ýigitler tabaklaňyzy. Hawa, geliň oglanlar, getiriň, getiriň. Eý dur hany getir. Getir. At. Ýorgan. Eý boldy. Eý dur gal dur duruň. Ak gök geýdirme, arpa çörek iýdirme. Ak gök geýdirme, arpa çörek iýdirme. Ha bolýa. Ak gök geýdirme, arpa çörek iýdirme, agzyna gapdyrma, toýnakla depdirme. Ak gün dogdy öýüňe, gelin geldi törüňe, belent bolsun başyňyz, süýji bolsun aşyňyz, eliň bilen eçilgin, göwnüň bilen açylgyn. Aç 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 ýorgany aç. Hany indi. Hany teňňe, teňňe nirde? Teňňe. Al ana, yssy, berkiräk dur. Gowşasaň, teňňäni aldyrdyň, gutardyň, aýryl goşuna, berk dur. Aý, ýok, aý, gaty gowşak gelin. Alaý. Al, al. Gol almaly, gol. Erkek bol. Erkek bol. Çek, çynyň bilen. Goşulma. Goşulma. Goşulma, aýyr elini. Häzir alýa. Goşulma. Myssy, meni masgara edäýme. Aç, aç da bol. Aç elini. Çeksene, erkek! Ala, biz bir başardyk. Elini agyrdaýmaýyn diýdi. Aý, erkek. Haý, hany. Hany, telpek çykarsam göreli. Gelnimiz edil ot ýaljakdyr, kem galmaz. Hany, yssy. Berkräk tut. Berk bol. Ýa kömek edýärler-dä, kömek edýärler. Ýigitler, ýigitler, zyýany ýok, zyýany ýok. Hawa, näme boldy? Guşagyny berkje daňanlarys. Hany. Eý, myssy, myssy. Hany gelniň ýüzüni aç görel-ä ony. Wiý, hä. Aýym ol görel-ä gelni. Hany. Hany, hany ýüzüňi görel, hany. Gördüňizmi? Açda! Ine. Hawa şeý diýiň. Aý, tüweleme ýigitler, meň size göwnüm ýetýä. Şu ýigit diýeniň aslyna çekýä-dä. Hawa, hawa. Hawa, hawa diýip-how, men sen-ä tanamadym. Seň aslyň nirden, how? Meňmi? Hä. Wah, men ony bilemok-da entek. Wiý, how, şunça ýaşapsyň, ýigit çykypsyň. Näme, aslyňy bileňokmy? Wah, men biljek. Ýöne entek öýlenemok. Ýöne biz gülýäs bolşuňky dogry how. Boýun alýa how, köpüsi boýun alanok-a. Sen boýun alýaň, mertlik how şu ýer. Öňem bir başlygyň gulagyna degipdir, seň işgärleň aýallaryndan gorkýa diýip. Başlygam beýle däldir-le, men işlerine narazy, işlerine gülýän edýäler. Ýok-laý, men şulaň köpüsinde myhmançylykda bolup gördüm diýipdir. Barsaň aýallaryndan çekinýä, gorkýa diýipdir. Aý onda bulary biläýeris diýipdir. Işe gelenlerinde men bir habar eşitdim diýipdir. Hany hemmäň bir hatara duruň diýipdir. Bary birden hatara durupdyrlar. Indem kim aýalyndan gorkýan bolsa iki ädim öňe süýşsün diýipdir. Aý şu sähel salymda gürp tarp hemmesi öňe süýşüpdir. Içindenem muň ýaly biri galypdyr. Aý, tüweleme soňuna galmandyryn-ow, ýetişipdirin diýip, onsoň ýaňkyň ýanyna ýuwaşlyk bilen baryp, Aý, inim, göwnüm ýetdi-aý, mert ekeniň-aý. Inim, sen öňe süýşmediň, ol dogrudanam aýalyňdan gorkaňokmy diýipdir. Olam aýt, Wah, men näme diýsemkäm, men şu öňe süýşmelimi, süýşmeli dälmi, şony gaýdamda aýalymdan soraman gaýdypdyryn-a diýipdir. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. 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 Tüweleme ýaş gelniň ýoldaşy. Gaty gowy. Bu şirden al bäri. Hä? Eşidýäňmi? Diňleýän. Ýer onsoň o gelniň nahar bişirip bilýän ekenmi? Hawa, bişirip bilýär, ýöne. Ýöne näme? Ýöne men iýip bilemok-da. Äý, iýmäni alada etmesene. Özüm bar-a. Wiý, ine, bularam bar. Dost, şu iýmäni hiç alada etme men barkam. Gürleşdik onda. Size çaýa baramyzda. Gelniň nahar bişirip bilýärmi ýa bilenokmy, şony görýäs. Gürleşdikmi? Ýör onda. Hawa. Ha, näme boldy? Telefon galypdyr. Baý, bu telefonyňam galar, poma öýde. How, sen telefony öýde goýup özüňem gezip ýörmüň? A bar-da how öýdäkiler görse näme etjek-ow? Birden başga gyzlardan jaň geläýen bolsa nätjek? Görmäkäler ylgady Alla-how telefonymy. Görende-de gizlin zadym ýok. Gizlin zada ýaman gowy tapýarlar-la. Ellerine telefon düşübilse bolýa. Mesele ýok. Wiý. Hä? Arada men muň telefonyna owadan model gyzlaň suratyny geçiripdim-ä. Hawa, owadan gyzlar. Pozduň dämi şony? Näme, nirde, haçan? Meň telefonymamy? Aý, nädýäňiz-aý? Döndi daýza, salowmaleýkim. Älik salam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gyýw oglum, hany gel bärik, müň ýükümi göteripsene, halys ýadadym balam. Tüweleme, Howlyňyza eltip tüweleme, goýup bar gaýtsam oglum, äkit, bolarmy? tüweleme, tüweleme, adyňa döneý. Bäşim aga salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Bäh, muň howly gaýşynaý. Döndi daýza, gapyňyzyň agzynda Taňry goýup ýalkasyn, gaýdandyr. gelin gözüň Bolýa, dert sag boluň. görmesin. Hä? Eý. Göwher genje. Salowmaleýkim. Ine şu goşlar agam Meretliňki. Bulam telpegi. Şulary Anna daýy şäherden getiripdir. Gülsün eje bulary saňa bermeli diýdi. Däli-diwana sähralardaky ýeller seň gezen aýak yzlaryňy maňa ýetirýär. Hum. Hä. Sag bol. Ezizim, ertirligim taýynmy? Wiý, güljagaşym. Häzirki geýjek egin-eşiklerimem taýynlaý-da. Kyn görmeseň. Wiý, janym. Bilýänsiň-ä haýsy eşiklerdigini. Wepa! How, kaka. Hany gel bäri. Bolýa. Hany geç. Gowumy ýagdaýlaň? Gowy. Hawa kaka diňleýän. Oglum. Ejeň bilen durmuş guranymyza 30 ýyl boldy. Heý, men seň ejeňe ezizim, guşum, gülüm diýenimi eşidipmidiň? Hüm, hü-üm. Sen düýn öýlenip, nämeler diýip dursuň, how? Kaka, ejem ikiňiz meni öýerjek bolup birnäçe gyz bilen tanyşdyrdyňyz-a. Birden gelnimiň ýanynda şolaň adyny ýalňyşyp tutaýmaýyn diýýän. Bä! Hawa. Hawa-da, seňkem bir hasap. Gitdim kaka. Dogry. Hä, çekiliň hany. Geçiň-de, saňa gelşenoklar. Geçmek üçin geldik-dä. Ýörüň onda, ýörüň. E, kowýan çara gaýdamzok oglanlar şu gün. Hany, gel. Aý, tüweleme. Al. Hawa, hawa. Wiý, hä. Eý, myşşy. Hä? Nä, öýleneňsoňam özüň edip ýörsüň-le işleri? Hä, ýa öňkülikmi? Dogry aýdýaň. Geç otursana. Çaý getirsene. Aý, waý, çaý gelmäýmese bu gün-ä. Nädýär? E, çaý getir diýeňde, how. Dogumlyrak aýdaýsana. Çaý getir diý. Çaý. Getiräý-dä. Nädýäň? Aý, bu diýşiň bilen çaý baryp içip gaýdaýmasaň gelmeýär-how. Dogumlyrak aýdaýsana. Şuň aýdyşy ýaly çaý aýt. Çaý getirdi. Dogumly. Hawa, dogumly. Hany? Çaý. Hany bolla. Aý, aýda, aý, aý. Bolsana-how. Getir. Eý, waý, eý. Ýok, bu gün-ä çaý gelmeýär. Ýok, how, özüň. Hawa, hawa. Sen dogry Hana, aýdýaň. hana getirýär-ä. Hany. Aý, tüweleme, hany, ne gelýär? Läýip duraý çaý. Maşyn getirişine seret. Sag bol. Häzir bar-a, seret. Başlaýak. Gördüňmi çalt gelşini? Aýdýanam öň kökülik. Hany onda çaý. Çaý, çaý, içeliň-dä çaý. Alalyň, alalyň. Hany käseleri al. Ine. Mä saňa. Hany onda guý. Häzir. Yssy men-ä çaý içjek. Gara däl-de gök içjek. Dokurja senem aýt näme iýjek. Maňa-da tapawudy ýok, maňa tapawudy ýok. Palaw bolsun, manty bolsun tapawudy ýok. Goýsana, goýsana, ýaşlar bagtly bolsun ýaw. Toý bolsun, toýlar gutly bolsun. Gutly bolsun-ow, myşşy. Sag boluň. Hany? Ha? Uý. Işdäňiz tokarjaňky ýalak bolsun. Sag bol, myşşy. Wow. Gaty tagamly bolupdyr. Begenç jan. Getir görkezeýin. Ine. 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 Bal ýaly bolup duraý. Barmagyňy bir dişläýme how. Gör-ä muny. Bal ýaly, bal ýaly. Oglanlar menä doýdum-ow, boldum-ow. Hany biraz daş çykyp gezmedik geleliň-dä. Siňdireli-ä ýerimizi. Munça zady gelip ýene iýmeli-ä. Dogry aýdýaň. Sen gezmelimeseň bar-a, iliň gatylýar-ow. Hany ýörüň oglanlar. Tapawudy ýörüň. Bolýar. Hany ýörüň onda. Ýör. Hany, hany, hany. Heý, waý. Be, oglanlar gaty kän iýipdirler. Garnyma çydamok indi. Ow, nahar dostuňky bolany bilenem, garyn özüňki-ow. Ýagdaýyna göräräk ibermeli-dä. Onyň-a dogry aýdon. Eý, Myşşy, gelnimiň naharyny iýibilemok diýip, süýji bişirýän eken-ä. Hawa-hawa. Hawa, hakyky. Gaty süýji. Aýdýaň. Eýwaý. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Waleýkim salam. Waleýkim. Kim aý? Bilemok. Kim aý? Salowmaleýkim. Siziň ikinji sargydyňyzam getirdim. Hä? Häzir gelýän. Sag bol. Sag boluň. Işdäňiz açyk bolsun. Bolýar, sag boluň. Bor, sag bol. Sag bol. Aýlanyp dur. Aýlanyp dur how şeýdip. Aý, ýo, boldy-laý. Hany, baralyň-da. Aý, ýör, ýeriň-dä onda, näme otyrsaý? Turuň-da, ýörüň. Ýörüň onda, ýörüň. Ýör. Hany, ýör, Ýör, hany. hany. Diň özi, diňe balaý. Bulary. Hä? Ewaý. Ewaý. Ýaňky oturan ýerimiz maý şu? Hawa. Şo. Şol otagmy? Şo taýmaý. Aý, hemme zady myşş edendir görseň. Ýo, myşş edendir muny. Gelnim etdi. Dagy näme? Myşşy. Geçibereliň. Ene. Ene, bularam çaýkally. Aha. Genje, genje, oglanlar döküşdirdi. Haýsy biri dökdi? Hana hotaýdaky pükgüş. Şu çişikmi? Hana hotaýdaky gap-gara oglanam bar-a. Uzyn oglanam bar-a. Aý, gaty süýji bolupdyr. Gaty süýji bolupdyr. Myşşy, köwşüm ýog-a-ow. Ewaý. Muny. Muňa seret-ä. Hany? Gördüňmi myşşy? Köwşi ýok. Gazy. Hany meň köwşüm? Köwşüň o. Bekräk bolmaly-la. Mek ýaly. Ewaý. Keýik. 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 Näme boldy, Wepa? Men saňa kofe taýýarla diýip näçe gezek aýtdym? Hawa, aýtdyň. Hany? Häzir. Hum. Ine. Hany, taýýarlapsyň-a? Hawa. Näme üçin getirmediň? Wiý, sen taýýarla diýdiň-ä. Getir diýmediň-ä. Onda men işlem bilen boluberjek. Şeýlemi? Sag bol. Eý, tapyşdym-ow. Aý ýöne keýpine aýdym aýdýaryn Keýpine hoş salam ýollaýan güle Sesini peseldäde. Tanyşmak üçin däl gyzlara duşsam Salam keýgim diýip geçýän keýpine Geçýän keýpine Laý la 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 laý la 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 Şony peselt. Näme boldy? Waý, öçürdiňmi? Ýöremzokmy? Nirä? Nirä? Bazara. Bazara. Hany ýaksana ýer aýdymy. Of, meňkä bollow ýadadym men. Lütüm çykdy. Geçeýin. Almaýaý sen. Bazara aýlanaly, bazara aýlanaly diýip. Hemme bazara-da aýlanyp çykdyk. Şşş, gürleşip dur. Men muňa telefondan gürleşip gelýämkä öýtsem. A bir sagat bäri gulagyndan tutup gelýän eken-ä. Gelnejeň bilen gürleşip gelýän. Almaly zatlary aýdýança sözüni bölmäýin diýýän. Gürleşip gelýän diýmesene. Diňläp gelýän diý. Düşünýän. Arkaýyn gürleş. Gelnejemiň sözüni bölüp bolmaz. Ýaramyň dermany bol sen gözelim. Gelýär öýdýän. Meň şuny iýesim gelýär. Wepa. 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 Meň saňa şuny iýesim gelýär diýýän. Hany ýaň başga zat iýesim gelýär diýip durduň-a. Indi şuny iýesim gelýär-dä. Aý, nätdiň-aý? Şu gün-ä gaty ýadadym. Ukym tutýa. Men özüm üçin soramok-da. Sagatdan bir habaryň barmy? Meňem ýatasym gelýä-dä. Salowmaleýkim. Waleýkim. Gök alma tapmadym welin. Soňuny ýaňja alyp gitdiler. Sagja bol. Dost, bir minut aýak çeksene. Dost, eşidýäňmi? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Şu seň eliňdäki gök almadan çagalara gerekdi-dä. Soňuny sen alypsyň-da. Ýagdaýyma düşünäý-dä. Düşünýän. Ýöne meňem ýagdaýym şeýle, dogry düşünersiň-dä. Haýyş edýän. Özümem kän almadym-a. Gaty görme dost, iki adama ýetmeýär. Dost. Seň ýagdaýyňa men düşünmesem kim düşünsin? Şujagazy deňje paýlaşaýaly. Ine, getirdim. Indi iýesimem gelenok. Ýaşulular salowmaleýkim. Hawa sen dogry aýdýaň. Waleýkim essalam. Halyma gelendir bäbejigi. Ana. Ýör ýör ýör. Hä ýaş uzyn. Hä ýaş uzyn bolsun tüweleme. Derinligi bolsun. Gutly bolsun. Şeý diý. Yza galýaňaý. Açyp bereli. Hany açaly. Hany o tarapyny tut. Hany. Aý tüweleme. Ana gelýär. Waý, geldiler. Geldiler gelinler. Hany ýörüň garşylalyň tüweleme tüweleme. Waý tüweleme gelen bolsa garşylalyň. Tüweleme. Hassa, hassa, hoppa. Gel ber, gel ber, bäbek gelýär. Gel, gel, gel. Gaty gowy. Bäbek geldi, bäbek geldi. Şatlanalım. Bäbek geldi. Bäbek geldi, bäbek geldi. Gel, gaty gowy, dagda. Hoppa, hop, gel. Gaty gowy. Tüýşäýdä o. Da, gel ber, gel. Gaty gowy. Gel, gel, gel. Gaty oglanlar şadyýanlar. Boluň. Bäbek geldi, gelneje, bäbek geldi. Ara dynç geçýärler. Aý, tüweleme, tüweleme. Ine, berekella. Berekella, ýaş uzyn bolsun. Ýetiriň maňa. Hany. Tüweleme. Eje. Getir bala. Sag bol. Tüweleme. Gelniňem tagama. Gudajan, ýaş uzyn bolsun. Haý, menem göreýin agtyjagym gudam. Aý, tüweleme, tüweleme, ýaş uzyn bolsun, berinligi bolsun. Gyzym geldiňmi tagama? Geliň, geliň. Geliň, owadan düşýäňiz, geliň, geliň, hemmäňiz üýşüp, üýşüp göräýliň, hemmäňiz owadan düşýäňiz, geliň. Aý, tüweleme, tüweleme. Hany, atasyna beriň. Atasy, Tüweleme. agtyjagyň-a getirdiler. Tüweleme. Ýaşy uzyn bolsun Taňry guda. ýalkasyn size-de nesip etsin. Sag Ýaşy boluň. uzyn bolsun ýaşuly. Sag bol inim. Berdim diýip beriligi bolsun. Şeý diý. Onki süňňi sag bolsun. Aýdanyň gelsin. Adyna eýe bolsun ýaşuly. Şeýle bolsun-da. Menem şulaň aýdanyna goşulýan. Al nesip etsin. Sag bol, Aý, Nätdim? tüweleme. Ýaşy uzyn bolsun. Berdim diýip beriligi bolsun. Sag bol aýdanyň gelsin. Adyna näme dakdyňyz? Adynamy? Ýaşlaň özi maslahatlaşyp, gowy bir at tapypdyrlar. Hä. Aýt hany. Hawa kaka. Eger siz rugsat berseňiz, enesiniň hemem ejesiniň adyna kybapdaş bolsun diýip Jeren nakaýyr diýdi. Ony bilýän, ony bilýän. Bolar. Sag boluň. Siz-ä begendiräýdiňiz balalar. Toýa gel. Tüweleme indi biziň Maralymyzam bar, Keýigimizem bar, Jerenjigimizem bar. Kybapdaş kemi ýok. Biziň öýümiz Janly muzeýe döndi. Meň adym Wepa, ýöne meni Myssy diýip tanaýarlar. Men sizi dostlarym bilen, maşgalam bilen tanyş etdim. Biziň durmuş ýolundaky ähli şatlykly-şowhunly pursatlar şulardan ybarat. Bolýar, sag boluň. Toýda görşeliň. E, oglanlar. Myssa, näme bolýar-aý soňky döwür? Öz-özi gürläp aýlap ýör. Beýtme-de. Hawa, ýigitler, indiki maslahat. Maslahat etdik. Indiki gezek Tokarjaňkymyka diýýän. Sebäbi bu gezek Myssa kömek etdik. Indiki gezegem Tokarjaňky. Dogry dälmi Tokarja? Gaty dogry. Meni ýa tapdylar. Ana onda kim meň aýdanlarymy goldaýar? Goşulýan. Senem goý. Indiki gezek Tokarjaňky! Ýörüň tasa.